Azerbaycan we Ermenistan bölünüp ayrılan Dağlıq Qarabağ sevitinin üstünnü sövüşleri bes etmegi maksat edinyen tazi yaraşık ılalışığını bozmakta birek birege ayıplayar. 17. Aktyavrda ılan edilen yaraşık yarı gici gücü girdi. Bu ılalışık sevitte 27. Sintiavrda ağır sövüşler başlanalı veri. O da bes etmek uğrunu edilen ikinci finanşıktır. Sövüşte azından esker ve asudu raya töldürüldü. Ve sonk sövüşler Dağlıq Qarabağın durumu boyunca iki urdun arasindaki urdun mümkün mümkin gadar soňlandyran 1994 19, ilin ýylyň ýaraşyk ýalaşygynyň bäri bolan iň agyr süýüş gatnaşyklar. Ýewropa baş diplomatı Josep Borrell 18-nji oktýabrda ýurtlaryň ikisini de dowam edýän süýüşleri ýadgarmagy hem de ýaraşygy berjan etmäge çağırdy. Töwüş hat köp asudur aýatyň ýer çekmegine getirir. Bu açylan yaraların gutulmagyny hassy kynlaşdyryp döwletleriň hem de degişli jemgyýetleriň arasyndaky konflikt agyrlaşdyrýar deyib. Barrel telefon söhbetde qoshluklorun nën thon beyanat verdi. Halkara düzüm ýetirip tarapdan bir bölegi hökümini klar edilen daalık territoriýa 1994-nji ýylda EWŞL-ler fäeriniň wäri, Yerewanyň himayatynda etniki Ermenler tarapundan gödäwçülik edilen. Soňky döwrlük täwiti Azerbejanyň iň ýakyn ýarany Türkiýanyň hem-de Ermenstanyň aglasy bolan kollektiv howpsuzlyk şertnamasyny goramasyna aglyk edilen Russiýanyň gatnaşmagyna haskyn çatmyşygy çekerdigini gorkuyny döretdi. 18-nji oktýabrda ýaraşyň güýçlü 20-nji ýylyndan soan oca son iki tarap täze ýa-raşygy bozmakda birik-birik aýyplady. Ermenistanyň Gorunmak ministrining metbugy sekretary Şuşan Stepanian Azerbaýjan güýçlerini geçsin ýygy-ýygy konflikt zonatyna topatmakda hemde Rakiyata hücumlarını amala asırmakta ipladi. Düşman çaklaşık doğuluğunun gün orta tarafına hücum etti. Ve iki tarafta da yaralananlar ve yetkileri var deyip olay etti. Azerbaycan'ın korunmuk ministerliği Ermeni güyüşlüğünün yaraşığı geçen gece çaklaşık doğuluğunu top atışlarına devam ettirenliğini ve iğirden olurun dürlü uğurlara tarap hücum edenliğini aitti. Çelede ministerlik Ermenistan'ı dağlık karabağın demir iki yurdun arasına akserhedin uğuruna yerleşiyen Azerbaycan'ın koşunun pozisyalarına hücum etme üç üçün iri kalibrli yara ulanmak dayıpladı. Bu ön öfürməni Ermenistanın xarvı resmiyyilər etdi. Bu aralıkta dağlıq qarabağ həkimiyyətləri 18. aktyavrda öz güyüşlərinin arasını yeni 40 adım itkisini xasabalanıqlarına itdi. Munun ulan fevüş başlanalı bəri ölən xarvıların sani 673 adamı yetdi. Ermenistan və Azərbaycan 17. aktyavrda giyişlik öyədlərinin daşarı işlər ministerliklərinin web saytlarına 1 mən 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 bayanat Bu kararın Evropada Xoopsuzluk ve Xizmatdaşlık Kuramasının Minsk toporuna eginneş başlıklı ediyen yurtlara vekilçilik ediyen Fransiyanın, Rusiyanın hem de Birleşen Ştahatların prezidentlerinin şu ayın başına veren beyanatlarının iyiyyanı kavul edilini aydildi. Evropada Xoopsuzluk ve Xizmatdaşlık Kuramasının Minsk toporu Fransiyanı, Rusiyanı ve Birleşen Ştahatları öde çin Bu yüde çikon konflikt çözmega finansiyan diplomatik başlangıçtır. Hem de ol Sovet Sayyudunun ahir kuhunlarını 1988-nji ýylda döredildi. Geçen hepde ulan edilin ýarışygy iki tarapym onun güýjü ýermeginden kän wagt geçmeýän ka gaýta-gaýta bozdy we ol täze ýarışyk boýunça ulalaşylmazdanyň çökdi. 17-nji oktýabrda ýerden Azerbaýjanyň iň ýeri 2-nji şäherine bir ýaşaýyş çaýy sewitine raketa düşüp 13 adamy öldürdi. 50-den gowrak adamy yaralady. Bu şu wagt üçin Asuda ilat edilen iň gany biridir. Dağlyk Karabağyň 100 kilometr töwüle we demir galygyna ýerleşýän Ganja şäherine zarbulun gawatlary, beýleki bir raketa Ganjanyň gündögüne ýerleşýän Minga Jevir şəxərinə zar vurdu. Ol yerdə iri gidroelektrik bent yerləşiyər. Qanca şəxərinə düşən raketanın nirədən atılanlığı aydın nəl. Qanca Ermənistan bilən fərhətdən 100 kilometr turu və aradaşlıqda yerləşiyər. Ermənistanın teritoriyasından Azərbaycanın bir şəxərinə raketa atılmağı konfliktin EPS-li mevcumunu biler. bilər. Qanca raketa düşənlən son televiziyyə dedən çıxışını prezidenti İlham Aliyev zarvanı uruş cinayət hökmünü yazgırdı. Wermen fanunyň ýolbaşçylaryna duýduruş berdi. Azerbaýjan muna gaýtowl berer we muny Diňeş öş meydanyna berer diýip Ali ýaýtdy. Baku bilen Ierivanyň her haýyzy hepde başlaryna territoriýanyň içindäki töweregüne üstünlük gazananaklaryna aýtdylar. Bu teritoriýada soňky zorlugyň başlamagynyň öň ýany yani 150 min töwereg e etnik ermeni ýaşy ýaşardy. Soňky töwereşde täsir bolan adam ýetgisi ýok. Ýöne daglyk Garabagyň defakto ýol başçylary 633 eskeriň öldürilendigini habar berdiler. Azerbaýjan harby adam ýetgileriniň sanyny çap etmedi. 17-nji oktýabr raketa zarbasynyň öňünde 10 nurçu asudur aýatyň öldürilendigini habar berildi.